isleýän wah doga eda-da diýýär Hudaý Tagala. Meň-de bir islegime ejabat eda-da sen diýýär. Fel-ýestejibû li. Men isleýän, Men Rabbul Alemin, Meni seni ýokdan bara getiren, seni terbiýet berip ulaldyp duran Hudaý, Men senden isleýän doga et, Menden islegiňi isle, gol galdyr Maňa garşyn. Eý, şu meňdäni doga et diýýän islegime ejabat eda-da, eý, musulman, diýýär Hudaý Tagala aýdýar. Fel-ýestejibû li, wah, meňdäni şu islegime sen ejabat eda-da, wel-ýu'minû bi, aý, ynan men dogaňy kabul edeýin diýýär Hudaý Tagala. Ynan, maňa iman getir, men seň islegiňe ýetireýin diýýär. Eger haýryň bolsa şu dünýede, eger isleýän zadyň saňa şer bolsa, bu dünýede ýetirmän, kabr gyýamatyňda dereje edip aýlandyraýyn. Wah, doga eda-da diýýär Hudaý Tagala.